Essalawmaleýkim dostlar, tanyş-bilişler. Hemmäňize ýalkymly salam aýtýan. Ýetip gelýän Nowruz baýramy 21-nji marty tüýs ýürekden gutlaýan. Hemmäňize jan saglyk we işleriňizde, okuwlaryňyzda üstünlik arzuw etýän. Janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Hawa, menem siz bilen bir gürrüňdeş bolaýyn diýdim. Öz şahsy pikirlerimi size ýetireýin diýdim. Elbetde, özüňiz bilşiňiz ýalak, men parahatçylygy, asudaçylygy, il-güni, dogan-garyndaşlary, hossarlary, tanyş-bilişleri ýürekden söýýän, ýürekden gowy görýän. Olaň üçin, onuň üçinem olara parahatçylygy, asudaçylygy mydam arzuw etýän. Hawa, mydam ata Watanymyzda, ilimizde, günümizde, dogan-garyndaşymyzda, türkmen sährada, ta ýa Owganystan türkmenlerimiziň arasynda bolsun, ýa Iranda türkmen sähra türkmenlerimiziň arasynda bolsun, ýa şunuň ýaly Türkmenistanda türkmen doganlarymyzyň arasynda bolsun, ýa Garagalpagystanda ýa-da Täjigistanda ýaşaýan türkmen doganlarymyz tapawuty ýok, hiç hili ýa Moskwada ýa döwlet daşynda ýaşap ýörenler, ýa işläp ýörenler, ýa okap ýörenler, ýa dürli pikirler bilen ýaşap ýörenler hemmeňiz hemmäňize guwanýan we buýsanýan. Men bir käbir pikirleri zatlary siz bilen bölüşeýin diýdim. Häzir döwür çylşyrymly döwür. Birinji pikirimi Türkmenistan milli ata Watanymyzdan başlajak bolýan. Bu gün bolsa Serdar Berdimuhamedowyň saýlanan güni bolmaly. Prezidentlige oňa men tüýs ýürekden guwanýan, buýsanýan. Oňam sebäbi näme üçin guwanýan, buýsanýan? Sebäbi maňa tapawuty ýok, kim döwlet ýolbaşçysy bolsun, şo ata Watanyma, ilime, günüme parahatçylykda, asudaçylykda ýaşadyp, Döwlet daşyny terýekden, neşe maddadan, ýaragdan, başga-da belalardan, zatlardan gorap otursa, ulakam biz şoňa begenýäs, minnetdar bolýas. Sebäbi biziň ata Watanymyz, il-günümiz ýa türkmen dogan-garyndaşlarymyz, hossarlarymyz mydam neme horçulykda ýaşapdyrlar. Horçulyk diýýänim uruş ýagdaýda, ýarag ýagdaýda, bolan ýagdaýda, ekonomi ýagdaýda, syýasy ýagdaýda ýa medeni ýagdaýda dürli-dürli ýagdaýlary başyndan geçiripdirler. Şoň esasyndanam dämi Şol zatlar tejribe bolansoň, indi bolsa indiki nesil, häzirki neslimiz uruş hiç hili erbet ýagdaýlar görmesin diýip, şu parahatçylykly ýagdaýlary öňe sürýärler. Oňa biz düşünmeli. Görüp otyňyz-a, döwletdaşymyzda nähili nähili ýagdaýlar bolup otyr. Owganystanda nähili ýagdaýlar bolup geçdi. Häzirem men informasiýalary okap oturyşyma görä, häzir tomusda ýene oýunlary görkez oýunlary görkezmekleri mümkin talybanlar. Sebäbi ol öň gan gören, gan döken, dogan-garyndaşlary aradan çykan ýa-da dän käbirleri aradan çykaran şon ýaly ýagdaýlar hiç hili pikirleri, niýetleri düzüw däl. Şonuň üçin hem graždan urşy döremegi mümkin diýip pikir bar. Pikir döretip ýörler häzir Owganystanyň içinde. Sebäbi bir bir tarapdan-a açlyk, iki tarapdan-a nardaçylyk bar döwlet bilen halkyň arasynda. Hem tire-taýfa bar o taýda. Oňa gelsegem, Eýrana gelsek, Eýrana Türkmenistan goňşusy, onda-da ony Izrail bilen oňuşman ýör. Onda şu wagt Erbil diýen bir neme bar, Yrakda şäher bar, şoň bilen şu wagtda atyşyp ýarag ýarag güýjüni neme edip otyrlar. Şoň başga ýagdaýda görsek, görüp otyňyz-a, narkotik bilen ýa-da däm adamlary neşe madda bilen ýa-da başga düýli düşünjeler bilen zatlar bilen adamlaryň aňlaryny zaýalaýarlar. Döwleti neme etjek bolup, olar dine ýa-da Hudaýa zada däm ýüregi awanyp ýörenakla, ýa siziň açmy ýa dokmyň ýa işsizmiň ýa zatmyň oňa-da ýürekleri awanakla, olaryň başga niýetleri bar. Şo niýetlerem Eýranda 1979-njy ýylda amala aşyrdylar, ýagny döwleti almak, döwleti ýykmak. Onuň üçinem döwlet ondan ondan bäri ençeme adam biziň dostlarymyz atyldy ýa-da syýasy türmelere girdi ýa ýurtlary terk etmeli boldular. Şoň esasyndan biri özümizem şon ýalak terk etdik. Özüm ýaş wagtymyzda, on bäş ýaşymda rewolýusiýa boldy. Ady rewolýusiýa, halkyň tarapynda däl weli. Ondan soňam dämi, 19 ýaşymda ýurdy terk etmeli bolduk. Türkmenistan ata Watanyma barmaly boldum. Onda-da 21 ýyl ýaşap, Türkmenistan ata Watanymam terk edip, Kanada döwletine gelmeli boldum. Indi aýtsak, aýlanyp-dolanyp, men esasy ýaňky niýetimde, pikirimde şu parahatçylygy öňe sürmek. O meň duşmançylygym ýok. Hatda duşmanlara-da duşmançylygym ýok. Sebäbi dost, dost tarapdan garaýan. Olar sebäbi düşünjesine bagly. Sistemi başga tüýsli görüp ýa-da däm öz bir gaharlary bolup ýa-da duşmançylygy bolup ýa bir sebäpler bilen türmä düşüp ýa türmeden çykyp ýa ýurtdan çykyp sebäpdirler-de döwleti Günäkärlärler döwlet döwletiň günä ýerem bar ýok oň ýüzüni ýuwup bolmaýar emma halkyň öz günäsem bar o ýönüm ýuwup bolmaýar sebäbi dek kesseň dok kesersiň diýipdirler dek kesseň hiç kimiň işi ýok. Ýa syýasy ýagdaý aňybäri zatlary dogry gozgamaly, aýtmaly, gaharly dä ýa duşmançylykly dä. Mysal üçin şu wagt Eýran türk Eýran türkmenleriniň arasynda ýa-da däme parslaryň arasynda ýa kürtler diýäňiz hökman gelin-gyzlar ýaglyk dakynmaly ýa hökmän diýen zat ýok ol öz islegi boýunça bolmaly ýaglyk dakynasa gelse gelýär gelmese gelmeýär sebäbi oňa ýaglyk dakynmaly ýa palan pimzan etmeli diýipdän dini düşünjeleri öň aňyna berjek bolsaň Iň gowusy olara iş tapyp bermeli. Işsiz gezip ýörler bar, öýsüz gezip ýörenler bar. Käleriniň ýan ýoldaşy narkoman bolupdyr, olaryň öňüne geçmeli. Käbirleri adamsy ýogalypdyr ýa ýan ýoldaşy ýogalypdyr, olara maddy kömek etmeli, olaryň öýlerini dikeltmeli, olaryň oglan-uşagyna seretmeli we birentek birentek ýagdaýlar bar. Ol işleri etmeli. Bular bolsa başga meseläni gozgap, o meseläni ýatyrjak bolýarlar. Ýa-da Uruş ýagdaýy aýdaýly. Ine Iran Yrakda uruş ýagdaýy boldy sekiz ýyllap. Şonda näme etdiler? Bir tarapdan-a ýaşlar zatlar urşa gidip otyrlar, meň deň-duşlarym zatlam Watany goramaly diýip, bir tarapdan hem o ýurduň içinde rewolýusioneri, kelleli adamlary, sowatly adamlary aradan aýyrdylar. Hem-de dämi näme etdiler? Aňyrdan-a dürli hem Amerikadan hem gün tarapda günbatardan ýaňky hem günbatardan hem gündogardan ýarag alyrlar. Gündogara ineleki Orsýet bolýa, günbatara ýaňky Amerika bolýa, şoň çileleri bolýa. Tapawuty ýok, Norwegiýa ýa başga ýurtlar NATO-nyň çileleri. Etýän işlerini görýäň, gyzym, adamlar heläk boldy. Netijesi näme boldy? Netijesi hiç zadam bolmady. Adamlar ýene bir gezek spiçka ulanýaň-a, bir çakmany ulanýaň, şon ýaly ulanyldy adamlar, ýogaldy gitdi. Höküm sürüp ýörerler, döwran sürüp ýörerem bular. Ony aýtsaňam, içindäki, mysal üçin, syýasy türmeler näme üçin döredilýär? Halkyň garşysyna döredilýär. Şo halk ösmesin, bilmesin, düşünjesi bolmasyn, sowatsyz galsyn diýip, o zatlary döretýär. Meger näme, öňki režimde ýokdumy? Reza şa döwründe ýa Şa Reza diýýäňiz, oň döwründe ýokdumy? Ýa Şahinşawy döwründe geçen režimizde şa döwründe ýokdumy? Barty syýasy türme häzir ýokmy? Bar. Näme üçin onda o zatlary aýranaklar egerde rewolýusiýa bolan bolsa? O zatlary onça aýyrmaly. Halkyň dämi kem kemçiliklerini ýagdaýlaryny düzeltmeli, seretmeli. Ýersize ýer bermeli, öýsüze öý bermeli, işsize iş bermeli. Birentek maddy ýagdaýlar bar, syýasy ýagdaýlar bar, ekonomi ýagdaýy bar, medeni ýagdaýlar bar, olara seretmeli. Onda özüňiz görüp otyňyz, Eýran türkmenleri öz türkmen ene dilini ýatdan çykaryp barýarlar, undup barýarlar. Düýbünden sana türkmençe aýdanakla pars dilini aýtýarlar. Ýa-da öz sözlerini köplenç diňlände zat edende köplenç parsça ulanýarlar. Onuň näme sebäp bar? Şeýdip biziň dilimiz ýitip barýar, däp-dessurymyz ýitip barýar, medeniýetimiz ýitip barýar, türkmençiligimiz ýitip barýar. Bir halkyň dili, däbi, dessury ýitse o halk ýitdigi bolýar, ýagny öldügi bolýar. Oňa biz dogry düşünmeli. Onuň ýaly ýagdaý. Men aýlanyp dolanyp nämä geljek bolýan? Orsýetiň ýagdaýy ýaňky şu wagtda Ukraina ýagdaý boldy. Şu wagt hem üç hepde gan dökülip otyr hem iki tarapdan. Hem Orsýetiň soldatlary, hem Orsýetiň raýatlary, hem-de graždan raýat diýýänim şolar olar ondanam soň Ukraina adamlary ýogalyp dur. Diýseň, her günde, her gijede ençeme gan dökülip otyr, ençeme jaýlar zaýalanyp otyr. Bir asyrlap eden zähmetleriniň zatlaryny bäş ýylyň içinde ýa näçe hepdäniň içinde dargadyp otyrlar. Özüňiziň görüp otyňyz. Muňa kim günäkär bolýar? Biz hökmän Orsýeti günäkärläp ýa-da Ukrainy günäkärläp oturmaly däl. Kimde ýarag satýan bolsa, ony günäkärlemeli. Zawod-fabrikler bar, uly-uly zawod-fabrikler diňe ýarag öndürýärler. Dürli-dürli ýaraglary, bir pistolet ýa-da kiçijik ýeňiljek ýaraglar däl-de, uly ýaraglar, ýadrnyý oružie, bomba, dürli-dürli ýagdaýlar döretýärler. Bular nämäň esasynda döretýärler? Adamlar garşy neme, adamlar garşysyny üçin döretýärler. Mysal üçin, Orsýetiň garşysyna ýa-da däm Orsýetde-de adamlar ýaşap otyrlar. Ýa-da Orsýet bilen garşysyna. Şu wagt men bir mygala goýdum, wideo goýdum, Facebookymda hem Instagramymda, Towakgulç adynda. Pakistanda dörän ýadrny ýarag. Pakistanda nämäň özi? Pakistanyň özi 1948-nji ýylda şo döwreklerde pikir etýän Indiýadan özbaşyna özbaşdak boldy Bangladeş. Özbaşdak boldular. Emma Pakistanda näme etdiler? Ýarag döretdiler, güýçli ýarag kime garşy? Indiýa garşy. Indiýadan özal özleri neme özbaşdak boldular, bitarap boldular. Näme? Iki döwletiň arasynda gapma-garşylyk döretýärler. Ýa näme etjek? Ýaraglaryny satjak. Bu ýaraglar nirden gelýär? Düýbi näme? Näme üçin bu ýarag satýanlaryň öňüne geçen hakda-da gaýtam dämi Ukrainiň ýa başga halkyň eline ýarag berýärler. Hem-ä ýarag beripden iki milleti gyrdyrýarlar, hem-de olara kredit pul hem-de beripden olara bergä beripden hem kredit tarapdan hem pul tarapdan hem çökdürýärler, hem-de ýurduny targatýarlar. Görýän bolýan oýunlary. Görýän bolýan oýunlary. ýagny Owganystanda bolan, Yrakda bolan, Siriýada bolan, Ýemende bolan, Sudanda bolan, Somalide bolan, Libiýada bolan, ýaňky Ukrainada bolan ýagdaýlar, ýa Çeçende bolan ýagdaýlar, ýa-da Wýetnamyň ýagdaýynda, ýa Şili ýagdaýynda, men keplemde, kepleşiklerimde zatlarymda aýdyp geçýän şu zatlar, bir oýlar nirden gelýär? Näme üçin bu oýlaryň öňüne geçenaklar? Gaýtam olary uruşdan zaten ýatyrmaly, gaýtam olara maddy zatdan kömek etmeli, olaryň ýaşaýyş durmuşyny gowulaşdyrmaly. Öň birinji betbagtçylyklar bar ýurduň içinde. Seredilmeýär. Indi kapitalizm bolsun ýa liberalizm bolsun tapawuty ýok. Hawa, gaýtam olaryň olary düzeltmän gaýtam üstüne urşuny töňketýärler. Näme üçin? Hökümeti saklajak bolýarlar. Näme üçin ýaragyny satjak bolýarlar. Indi bolýan görýän oýunlary. Biz Orsýetiň tarapynda bolup ýa Orsýete garşy bolup ýa Ukrainanyň tarapynda bolup ýa Ukraina garşy bolup ýa NATO tarapynda bolup ýa NATO-nyň garşysynda bolup nämäni utjak bolýas? Birek-birege garşy bolup nämäni utjak bolýas? Nämäni düşündirjek bolýas? Biz häzir öz ýaşaýşymyzy, durmuşymyzy düzetmändiris. Häzir öz maşgalamyzy dogry düzeltmändiris. Öz ýaşaýşymyzy düzeltip bilmän ýörüs. Bilýäň dogrudyr şu wagt käbirleriňizden gowja ýaşaýandyrsyn durmuşyň ýaşaýşyň durmuşyňyz gowudyr. Emma siziň oglan-uşagyňyz nähili ýaşamaly? Oglan-uşagyň oglan-uşagy nähili ýaşamaly agtyklaryňyz? Ol zatlara pikir edilýärmi? Ýok. Aý näme bolsa şo bolsun. Ol näme bolsa şo bolsun. Ondan jogap bolmaýar. Biz başarsak parahatçylygy öňe sürmeli. Näme üçin Türkmenistan milli ata watanymyz köplenç gazanjyny döwletden döwletden çykýan çykdaýjysyny neftini gazyny parahatçylyk üçin harç etýär? Bi, mysal üçin, emigrasiýa berýän aýyklary, gulluklary ýa Edalat ministrligine ýa-da Goranmak ministrligine ýa başga ýa serhet gulluklaryna, başga gulluklara zatlary berýän pullar zatlary ýöne ýerden gelýärmi? Ne, ýöne ýerden saklaýarlar. Görýäňmi, bir gije-gündiziň ýatyp turýanyňyzy, arkaýyn ýatyp turýanyňyzy şoňa oýlanyşyp görüň. O-da respublika boýunça. Siziň öz respublikaňyzda başga respublikalar hem şoň ýaly. Bu zatlary oýlanyşyp pikir edip görmeli. Nemäň, parahatçylygyň, asudaçylygyň bahasyna ýetjek zat ýok. Ony öz kakalaryňyz, ata-babalaryňyz, ýaşulularyňyz gürrüňdeş bolandyr, Ikinji jahan urşunda nähili neme, nähili ýagdaýlary başyndan geçirdiler. Biz görýän kinolarymyz ýalak däl. Olar öz ýaşaýşyny, durmuşyny geçirdiler, hatda tankyň, topuň sesine-de gulaklary ker bolýardy. Indi jana-jan dostlary ýa watandaşy, ýa kelasdaşy, ýa goňşusy pahyr bolýardy. Adam görýäň nähili derejä ýetirýärler. Näme üçin? Adamyň hiç hili bahasy ýok puluň ýanynda. Hemme zady pula öwrüpdirler. Ýaragy pula öwrüpdirler. Hemme zady pula öwrüpdirler. Şu neftiň, gazyň, pagtaň ýa dürli-dürli baýçylyklaryň zatlaryň zatlaryň şondan gelýän pullary zatlary Waşingtonda ýa başga NATO-da zatda pul şoňa öwürýärler. Näme üçin biz o zatlary gozgamyzak? Dogry, adalat hiç ýerde ýok. Hiç ýerde ýok. Indi men ýaşap ýören Kanada döwletimde adalat barmyka diýýäň. Ýok, adalat bar bolsa, eger-de dämi söz azatlyk bar bolsa men arkaýyn dämi Ştaýyň premýer ministri bilen arkaýyn gürleşerdim. Mejlis bilen gürleşerdim. Näme käbir ýagdaýlary düzeltip bolýar, ony aýdyp bilerdim. Düzeltjek bolan akly, islän aklar. Onda narkotiň öňüne geçip bilmeýän ýörler. Nähili bolýar, arkaýyn ýarag tapylýar bärde. Nähili bolýar, ogurlyk, psihojurlyk ýatanak ýa tertipsizlik ýatanak. Näme üçin? Hemme zat aýlanyp durup nämä barýar? Pula barýar, açlyga barýar, horluga barýar, işsizlige barýar. Watan, Watan, indi Watan. Watanda ýaşagyň haýry ýok, bir dogry bir sistem bolmasa. Käbirleri gürrüň etýärler, konstitusiýada ony ýazypdyrlar, muny ýazypdyrlar. Konstitusiýany ýazan kim? Konstitusiýa ýazandan näme haýry bar amala aşmasa? Ine mysal üçin Iranyň döwletini mysal aýdaýly. Şo rewolýusiýa eden şu wagtky ýolbaşçylar, döwlet ýolbaşçylary aç-horuň ýa işsizligiň zatlaryň garyplaryň ogul-gyzlary ýa-da öňki režime garşy gidip dämi türmede ýatan adamlar. Hä hökümete geçdiler-ä indi wlast-da wlast olaň elinde. Ondan hem ile-güne hyzmat edip edenaklar ýa edip bilenaklar. Ýa mafiýa goýanak. Mafiýa ony aýyrýar, muny goýýar. Ony şany aýyrdy, getirdi Homeýnini goýdy. Hawa, ýöne rewolýusiýa etdi diýen rewolýusiýanyň netijesi näme? Her zadyň bir netijesine seretmeli. Jüýjäni güýzde sanaly diýýär, soňunda. Güýzüň soňunda sanaýanlar jüýjäni, şonda bilýärsiň nämedigini. Häzir Ukraina urşunam häzir görersiň nähili ýagdaý bolýanyny. Bu heläkçilikler nämä gerek, kime gerek? Näme üçin Orsýeti ara sokdular? Näme üçin NATO-nyň çilleleri çilleleri 16, 15, 15 döwlet geldi-de däme Polşany doldurdylar ýaragdan. Ýa-da dämi Rumyniýany doldurdy, ýa döwlet daşyndaky döwletleri doldurdylar. Ýa Ukraina güýçli ýaraglardan doldurdylar. Kime garşy? Ýa-da şon ýaly Owganystanda şon ýalak. Ýa-da däm Yrakda şon ýaly. Ýa-da Pakistanda şon ýalak. Bu uly-uly ýaraglar zatlar kime garşy? Elbetde öňki Sowet Soýuza garşy. Bu düşnükli zada. Sowet Soýuzda nähili ýagdaýda ýaşaýardyňyz? Ikinji jahan urşdan soň parahatçylykda, asudaçylykda arkaýyn işe gidip, işe gelip puluňyzyň güýji bardy. Arkaýyn eneňiziň, ataňyzyň arkasynda, döwletiň arkasynda ýatýardyňyz. Bir goş dämi serhetden geçip bilmerdi. 91-nji ýyldan soň nähili boldy? Erkin halany neşe madda geçirdiler. Dini düşünjeleri bilen adamlaryň aňlaryny zatlaryny zaýalajak boldular. Näme üçin? Men dini düşünjä garşy däl. Ýöne däm dini düşünjeden adamlaryň öz garşyna ulanýan zatlaryna garşy. Sebäbi siz häzir bileňizak näme başyna getiripdirler. O bak Jengiz hanyň döwründäki öňündäki döwürde-de şo döwürler zatlary öwrüp getirjek bolýarlar başyňyza. Sowatsyzçylygy öýden çykmaly däl, diňe öýüň işini etmeli, adamyň halan wagty urmaly, halan wagty ýetişmeli, halan wagty talagyny bermeli, durmuşyny pozdurmaly, halan wagty iş etmeli bir keniz höküminde, bir it ýalak diýeýin indi türkmençilikde it ýalak görülýär, hiç hili güýji ýok. Owganystanda şuňa şon ýaly, Yrakda şon ýaly, Siriýada şon ýaly, Somaliýa, Somaliýada şon ýaly, Keniýada şon ýaly, arap ýurtlary şon ýalak. Aýtsaň seň işiň görýärler. Adam hasabyna gören aklandyr ki, düýn, düýn, düýn öňňiniň özünde 81 adam Arabystan Saudiýa öz adamlaryny öldürdiler. Siz arap ýurtlary diýýäňiz. Ýok, Arabystan Saudiýa başga, arap başga. Arap ýurtlary köp. Nämäň esasynda? Adalatsyz özem-de bir ýaşa olardyr. Pikirleri üýtgeşik. Ýa ýaşaýşy durmuşy käbir däm durmuş sebäp bolup dur şu ýalňyşlar ýalak. Ogurlyk näme üçin ogurlyk etýämişdik? Bir dini ýurtlarda, bolçulyk ýurtlarda neft gazyň gidip otyr. Näme üçin ogurlyk? Sebäbi iş tapanak. Oglan uşak döräpdir, oglan uşagyny saklap bilenak. Mejbur bolup şo işe el urýar. Mejbur bolup başga işlere el urýar, narkotik işlere ýa aňry bäri zatlara. Her zatdan mejburlyk etýär. Näme üçin o zatlary aýdamzak ýa diýemzak? Görýäňizmi? Adalatsyzlyk hiç ýer adalatlyk hiç ýerde ýok. Adalatsyzlyk hemme ýerde bar. O bir tarapyny aýdyp, bir tarapyny ýapyp oturmaly däl. Men näme üçin ata watana guwanýan ýa buýsanýan? Näme üçin? Sebäbi gözüm bilen gördüm ýaşaýyşlaryny, durmuşlaryny, parahatçylykda ýaşap ýörler, asuda ýaşaýarlar, birek-birine sylag, hormat bar. Dogry kemsik ýaşaýarlar, horluk ýaşaýarlar ýa işsizlik, işsizlikde de işleň kärlerine bar-da kärlerinde ýok. Emma-da aýlyk günlüklere bagly. Sirrohaniýasyna bagly, ýagny bime ijtimaýy diýýäs biz pars dilinde. Insurance diýilýär bärde. Şonuň ýaly ýaly. O zatlara seretmeli. Her ýurtda-da kemçilik bar, kemçilikler köp. Emma kemçilikler näme o duşmançylyklar aýdan oň haýry ýok. O zatlaryň gadyryny bilmeli, bilmeli, sylamaly, hormat goýmaly. Hökman biziň ýaşaýşymyz, durmuşymyz gowy diýipden başga birine gitmeli. Dogrudyr. Dokuň açlykdan hiç hili hiç ýerde habary ýok. O mydam o dokluk bilen gezýär. Ýaşaýyş durmuş şonda görýär. Emma aç pahyr her nätseň her işelere mejbur bolup el urýar. Ukraina şonuň ýalakdy-da. Indi üstüne-de urşan töňkedile, birinji adamlar gyryldy. Onda bir million adam şu wagt Polşa bosgun boldy. Rumyniýa ýarym million boldy. Ýene iki-üç million adam bosgun bolmaly. Indi edilýän işler. Indi adamyň hyzmatynda. Ozal-a neme Zelenskiň garşy etýärler zatlary olara aradan aýyrýardylar, syýasy dürtmä basýardylar. Ýa narkoman etýärdiler. Onuň üstüne-de däm indiki edilen olar üstüne-de uruş töňkediler. Görýäňmi? Oýlan oýlar adama garşy. Biz bu zatlar oýlanmaly, düşünmeli, birek-birek biz dämi gapma-garşy bolup ýa duşmançylykly pikir edip ýa-da dämi onuň haýry ýok, oň tarapyny tutup ýa oňa garşy neme edip ýa ony öwüp ýa neme edip. Ýok. Biz başarsak şu jemgyýeti zady sagdyn saklamaly, parahatçylykdan, asudaçylykdan. Özüňiz bilýäňiz-ä, süýji-süýji iýen adam ajy-ajy gägirmesem bardyr. Gägirärler gitjek ýeri ýokdur. Muňa çarhypelek diýilýär. Aýlanyp-dolanyp gelýändir. Gitjek ýeri ýokdur hiç hili. Şonuň üçin ägä boluň, döwletiňizi goraň, iliňizi goraň, birek-biregi goraň, duşmançylyk bilen hiç hili ýol aljak zadyňyz ýokdur. Şu parahatçylykda asuda bir käbirde işler etjek bolýan, şoňa goýan aklara görüp otyňyz-a. Daşky mafiýa, içki mafiýa. Içki mafiýa indi Eýrandan başga ýurtlarda-da urup ýenjip ýörler, türmä basyp ýörler, syýasy dürme döretýärler. A daşky mafiýa-da gelýär-de dem olar bilen näme başarsa öz bähbidi üçin ýersiň gazyny, pagtasyny aljak, baýlyklaryny aljak, naloglaryny aljak. I öz islegi boýunça başarsa olara dämi ynana. Olara garşy radiolar açýarlar, telewizorlar açýarlar, BBC diýip, CNN diýip, Radio Ferda diýip, ýa başga radiolar bar, Azatlyk radiosy diýip, şonuň ýaly. Halkyň bähbitinemi? Ýok, öz bähbitleri üçin. Şu öz bähbitleri üçin birinjikler çykdaýjy etýärler. Pul baryny harç etýärler. Ençeme ýyllar. Näme üçin? Ýene näçe ýyldan soň diýýär, öz bähbidini alarys diýýär. Şo pul goýaýly diýýär, biz şu ara, ara diýýär, maýa goýaýly diýýär. Erteki gün netijesini berer diýýär. Şu netijesini hem olara berdi. 1979-da Iranda rewolýusiýa bolanda. Emma öň şaň garşysyna köp köp gürläpdiler, aňry bäri ýagdaýlar döretdiler. Ondaky Germaniýa baranda, Germaniýada ýa-da Amerikada, BBC-de ondaky öňki kinolaryny, filmlerini görüň, dokumentalnyý. Ýa o zat eýýäm ýatdan çykýamy? Ýa häzirki ýagdaýda görüň. Inimiň garşysyna gidip ýörler. Näme üçin? Açlyk, horluk, adalat ýok. Halany adamlar urýarlar, ýençýärler. Ýaş olara düşünjeli olara, sowatly olaram ýurda ýurtdan gaçyryp goýberýär, ýa aradan aýryp goýberýärler. Indem ýene başga birini çalyşjaklar, başga birini goýjaklar. Ýa goýmasa-da içinden bir bir içki uruş, graždan uruş döretjekler. Ýa-da goňşy ýurtlar bilen uruş döretjekler, deň goňşy bilen goňşy ýurtlar bilen watan üçin uruşýas diýsildi, zat diýsildi, içi ýurduň içindäki rewolýusioner sowatly adamlaram aradan aýryldyrlar. Edilýän syýasat, biz syýasata her zatda syýasatyň oýunlaryny bilmeli, ekonomiýaň oýunlaryny bilmeli, medeniýetiň oýunlaryny bilmeli. Nähili nähili oýlar geçýär. Hemme oýlaram näme? Adamlara garşy gitýär. Hemme oýlaram bar şo oýlar adamlara garşy, oglan-uşaklaryna garşy. Hiç hili rähm ýok. Bir iňňe ýaly adamda rähm ýok. Adamçylyk zat galdy. Nämäň galdyrýar? Pul gowurmak, pul söýmek. Ana dogan-dogan garyndaşlar birek-birege sylagy, hormaty, birek-birege aragatnaşygy. Eýranda galyp dur. Nämäň galdyrýar? Şu aýlanyp duran hemme şu finansiýawy ýagdaýa barýar, pula barýar, kisä barýar. Adamlaryň käbirlerinde jübüsinde pul bar bolsa, bankynda pul bar bolsa ýa ýaşaýyş durmuşy bar bolsa, eňilip salam berýärler. A garyp pahyr bende şu garyplyk bilen gezip ýör, bir ertik gün ölenden soňam däň onuň baryp barmaslygyna ýere elçilik edenoklar. Ine, deňsizlik. Adamlarda deňlik döretmeli. Döwlet adam üçin diýilýär. Diýilýär şoar, söz. Emma adamlar döwlet üçin bolmasa ýa döwlet adam üçin hakykatdan durmuşda bolmasa onda iki gatlak birek birek gapma garşy bolýar. Döwlet halga, halk döwlete. Olardan kim peýdany alýar? Daşky neft gaz, neft gaz bilen iş iş salyşýarlar, peýdalanýarlar. Baý baý toparlary peýdalanýarlar. Okaň görüň, taryhymyzda näme nämeler bolup geçipdir. Mysal üçin aýdaly, irki döwürde Gökdepe ýagdaýy. Gökdepe ýagdaýynyň öňüne geçip bilmeýärdilermi? Ýa biz guwanyp gezmelimi şo buýsanyp gezmeli ata näme gaharmanymyz Eziz han ýa Jüneýit han ýa palan han, pimizan han diýip sen halamyz köp bolupdyr. Gaharmanlarymyz köp bolupdyr. Ak işan jan pahyr ýatan ýeri ýagty bolsun. Janyny elden beripdir. Näme üçin, kim üçin? Biz üçin parahat ýaşamakda, asuda ýaşamakda a dogry zat. Emma sen gelip dur aňyrdan bir 500 adama 5 million adam gapma-garşy nähili sen neme etjek bolýaň? Şu gahrymanlygy şonda görýäňmi? Ýa-da urşuň öňüne geçmekde görýäňmi? Parahatçylykda görýäňmi? Göz öňüne tutup görüň. 1922-nji ýyl, 24-nji ýylda nähili ýagdaýlar boldy? Ondan bäri näçe näçe müň adamyz sowatly, ylymly, bilimli boldy. Ýetim adamlar, ýetim galan çagalar zatlar ikinji jahan urşundan soň ylymly, bilimli boldy. Kimiň arkasy bilen? Döwletiň arkasy bilen, orsuň arkasy bilen. Ýogsam biziň ýaşaýşymyz durmuşymyz näme bolmalydy? Owganystan ýalak bolmalydy. Owganystan türkmenleri gözde, ýa başga halk özbekleri gözde, poçta bilen gol astynda. Eýranlar türkmen Eýran türkmenleri ýa özbekleri beýle halklar parslaň gol astynda. Hatda dillerini alyp otyrlar, din däp dessurlaryny alyp otyrlar, habaryňyz barmy? Hatda dillerini hem alyp otyrlar. O Çingiz han döwrüni ýalak ýa-da dämi Mahmut Kaşgaryň döwri ýalak dürli-dürli şo halklar zatlar eýeçilik etýärler. Dillerini ýitirýärler. Däp-dessurlaryny alýarlar. Oýlar nämäň üstünde esasy? Güýjüň üstünde. Her kim güýçlenjek, güýçli boljak, öz güýjüni görkezjek, güýjüň üstünde galjak. Şonuň üçin ýaman ägä boluň. Okaýaňyzmy, okuw bilen boluň, ylym alyň, bilim alyň, düşünjäňizi alyň, sowadyňyzy alyň, ştaýyň ýeňil, ýeňil zatlaryny görüň, gowy taraplaryny görüň. Mysal üçin indi aýdaýly, Orsýet döwründe, orsýetler bardy zatmy. Hiç şolaryň gowy taraplaryny aldyňyzmy? Medeniýetleri hiç adam bilen işi ýok. Öz işleri bilen, dertleri bilen, gazanjy bilen, adamlar bir zatlar bilen neme edip. Ýa-da diňe diňe bir içgisini öwrenip ýa-da gelin-gyzlary bilenmi? Näme üçin gowy taraplaryny almadyk? Sebäbi näme üçin? Sebäbi feodalizmden adyna sosializm diýip goýdular. Bu at goýulýan, demokratik diýip at goýýar. Hany demokratik barmy, demokrasiýa barmy şu taýda? Adam hukugy barmy? Hany onda Birleşen Halkara Guramasy näme işläp ýör? Ýewropaň da ýolbaşçylary näme işläp ýör? Onda Gyzylaýman jemgyýetiniň ýolbaşçylary näme işläp ýör bütin dünýe boýunça? Bular näme bilen öňüne geçip bilenaklar? Hä, güýç ýok. Olaň özlerini döretdiler şulaň garşysyna. Bu oýundan bolýan oýlary aňyrsyny gör. Näme üçin zawod fabriklerini ýarag döretýän zawod fabriklerini öňüne geçenaklar? Näme üçin narkotigiň uly biznes edip ýörenleň öňüne geçenaklar? Özüňiz oýlanyşyp görüň, pikirlenişip görüň. Ýöne gelip parahatçylykly ýurtda ýaşap ýören aý oňa bu zat zat diýip bir ägä boluň, özüňizi oýnatmaň. Bir düşünjäňizi ösdüriň. Razyň ertir gün bir Iranda bir rewolýusiýa bolsun, a düşünmeli, görmeli, kimiň tarapyndan rewolýusiýa bolýar? Günbataryňmy ýa gündogaryňmy? Ondan soň oýlar näme? Ýaňky 79-da gün Günbataryň tarapyndan boldy. Gündogar tarapdakylaryň atlaryny, zatlaryny, adamlaryny aradan aýyrdylar. Kommunizme garşy, kommunistlere garşy etýän işleri. Kommunistler özem arassa öňki kommunistler ýok. Indi karmonist diýip at goýýarlar oňa-da. Ýa öz jübsünde pikirine, ýa şoň roluny oýnap ýörenler bar. Nagşyny oýnap ýörerler. Oppozision ýaly adyny oýnap ýörler. Oppozision diýip. Olaryň öz döwletleriň özleri döretýär onuň ýaly adamlary. Nirden döretýär adamlary? Nebtiň gazyň güýji bilen döretýär. Döwletiňi saklajak bolsaň arassa sad asuda parahatçylykda her tüýsli ýagdaýlar döredilýär. O ýagdaýam muňa o tarapynam seretmeli. Taýagyň iki ujy bar. Diňe bir ujuny öz şahsy bähbidiň üçin öz pikiriň üçin döret neme etmeli däl. Oýlanyşyp görmeli däl. Iki tarapynam oýlanyşyp görmeli. Bolsa maňa näme işim bar? Maňa degişlimi şo? Hä, gelip-dämi kameraň öňünde, dürbüziň öňünde gelip-dämi öz pikirlerimi ile ýaýratmaly? Ýa Instagram açmaly, ýa Telegram açmaly, ýa-da dämi Aýmo açmaly, Facebook açmaly, YouTube açmaly. Maňa näme degişli ýeri barmy? Ýa pul gazanç etýänmi? Ýok. Mende bir bir tüýsli terbiýelenipdir, iliň güni üçin, başadam ile güne peýdam ýetirjek bolýan. Olar-da bir biriniň perzendi, biriniň oglan-uşagy, biriniň kakasy, ejesi, oglan-uşagy. Olar-da biz ýaly adamlar. Öz şahsy bähbidiň üçin her işlere el urup bolmaýan zat ýok. Bir zat adam imany bolmaly. Bizem gitmeli, bizem myhman şu taýda. Ata-babalarymyzam geçip gidipdir-ä. A görüp görüň, Magtymgulyň goşgusyny ýa bäşden bilip näme, bäş, bäşden köp-ä goşgusy. Dini goşgularam bar, liriki hem bar, jemgyýete degişli hem bar, her hili goşgular bar. Biz ýöne şoň käbirisini bilýäs. Şo döwürde, ondan öňçäki döwürde zulum, zulum-sütem bolupdyr-a. Ony şa aýtýar, Bu gün şa sen, ertir geda bolarsyň, maldan, ilden, günden juda bolarsyň, bir gün çykyp janyň pida bolarsyň diýip. Hawa, bu eden ýygnaklaryňy bir günde aýyrmaly bolarsyň, gidip gitmeli bolar diýýär. Şa diýýäni şo. Şany getirýärler kim? Äkitýärler kim? Arasynda kim heläk bolýar? Halk heläk bolýar. Ony şu wagt däl nirde neme etjegi bilmän ýörler. Iranyň şu 80 million häzirki jemgyýeti 80 milliondan 6 million million daşary ýurtda bosgunlykda ýaşap ýörler. Pikirini edip görüň. Bir ýurt bolýar. Eger ýurdy düzeltjek bolsalar 6 million neme gerek? Bosgun gerek gary. 6 million barar ýurduň içinde neme ederdi? Bu ýurtlara, günbatar ýurtlara hyzmat edip ýörenler. Günbatar ýurduň horluk çekip ýörenlerine. Sebäbi goýanaklar. Ýurduň içinden goýanaklar, ýurduň daşynda-da seni oý ulanjak bolýarlar ýurduň içindäkilere garşy. Bu oýlar bar, oňa syýasy oýlar diýildi. Umuman men siziň kelläňizi agyrtmaýyn. Janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolup arzuwlaryňyza ýetiň. Ýöne ägä boluň, Watanyňyza, iliňize guwanyň, buýsanyň. Hawa, at dakanyň o palan ýa pymazan ýa duşmançylykly hiç zadyň uçrap zadyňyz ýokdur. Il-günüňize guwanyň. Hawa. Näme üçin aýdylýar ýalançy dünýe diýip? Görýäňmi köp zatlar ýalandyr. Näme üçin aýdylýar dünýe üç günlük ýa bäş günlük? Sebäbi bar. Ýöne ýerde aýdylmaýar. Bir ýaşdan tä 25 ýaşa çenli bir ýa bir nesil diýilýär. 25-den tä 50 ýaşa çenli iki nesil diýýärler. 50 ýaşdan 70 üç nesil diýýärler. Ine üç gün dünýe. Käler üç gün ýaşap bilýär, käler bäş gün ýaşap bilýär. Ýa 75 ýaşaýar, ýa ýaşaýan şo ýele ýa ýetýän ýemek ýa ýetýänem bar. Ozan biz ýetýäs ýa ýetmeýäs diýip ýa ýetmesek bir ýa ýet neme etsek. Bir hili bolanda ili-güne hyzmat etmeli. Öz şahsy bähbidimiz üçin däl, pul üçin däl. Watan, il-gün arassa sadalyk ýagdaýa görä bolmaly bolýar. Näme üçin türkmençilikde aýdylýar ýorgana görä aýak uzat diýip. Näme başga respublikalar görmän otyrmy bolýan ýagdaýlary zatlary. Görüň näçe ýylyň içinde näme boldy Täjikistanda. Gazagystanda, Gyrgyzystanda. Şonda-da döwlet Türkmenistan döwleti parahatçylykda asudalykda saklady. Şony bilip goýuň. Gazagystanda arkaýyn ýaşaýyş ýokdy. Geçip beren myhmanlara geçip beren daşary ýurtlar hem şon ýaly. Dogry men hem Iranyň hem Kanadaň raýaty. Emma raýat diýip men buýsanyp bir öz watanyma ilime günüme garşy gitmerin. Başarsaň dogry ýoly pikir edinmeli. Meň pikirim şeýle. Asudaçylygy, parahatçylygy gowy görýän, iliň gününi gowy görýän. Ony eşidip otyň ýas, ýasda görnüp bileňok. Ony toýlar bar, toýlarda görnüp bileňok. Doglan günleri bar, onda men özüm şu zatlardan aýrylmaztdym. Hiý bolmanda toýa gitmesemem hiý bolmany aýada giderdim, sadaka giderdim, iliň arasynda görünerdim. Munuň üçin il-gün gowy görýär, sylaýar, hormat edýär. Jemgyýetde bir adama zyýan getiren adam däl men. Maddy tarapdanam, başga ýagdaý tarapdanam. Ony men öňki gezek gepleşigimizde-de aýdyp geçdim. Hawa. Nurnepes Nurjanow. Bir 2014 14-nji ýylda 8750 dollarym iýdi. Näme etdiler? A şoň aladasyny etdilermi, aý şeýle şeýle şuny ýaly bir daşary ýurtduň bir neme hakyny iýipdir, şuny ýa puluny iýipdir, zat edipdir, şoň öňüne geçeýli, bileýli zat edeýli. Näme? Aýlanyp duran hemme zat nämä ýetýär? Adalatsyzlyga ýetýär. Ony aýtjak bolýan zady meň öz şahsy bähbit üçin ýa pul üçin aýdamok. Ýok, şonuň ýaly oglanlar birinjikler zaýalandylar. Syýasy düşünjeleri, käbirleri, käbir şoň päk niýetleri bilen duýgularyny oýnatdan olary zaýaladylar. Käleri ondan Türkiýä, Türkiýeden Siriýa gitdiler. Häzir hem şoň ýaly ýagdaý bar. Türkiýede birinjikler ýogalyp ýör, bular barýarmy ulaldyp kepleýärler, ulaldyp aýtýarlar. Bir öz ajyna-da ýogalan bolsa. Ýa başga ýagdaý bolan bolsa-da. Ony Ukraina ýagdaýlary nähitdiler ondan? Bir kömek etdiler, peýdasy kömekleri ýetdimi? Gaýtam o Türkiýe neme Ukrainadaky il Türkmenistanyň ilçihanasyny tankytlar. Tankyt bilen näme iş bitýär? Ony gaýtam olara ýol görkezmeli. Dogry ýollary görkezmeli, göwünlik bermeli, do, neme, parahatçylykda başga ýagdaýlarda näme nähili boljak. Ondanki Hytaýyň ýa-da dämi Türkiýäň eline baýdagyňyzy eliňize alyň, zat ediň, şeýle şeýle diýip görkezmeli ki, size degmer dolaşmar ýaly. Gaýtam näme diýýär, eliňize ýarag alyň diýýär. Özüňizi goramak üçin diýýär. Ýarag alsaň sen uruşda günäkär bolýaň. Uruş dä ýagdaýda-da sen günäkär bolýaň. Urşuň öz prinsibi bar. Aýdyp ýören zatlaryny öz halkyna özleri zyýan getirip, arkaýyn otyr bärde iýip-içip, siz ýarag alyň diýip. Ony ýaragy berýär-ä, Ukrainiň halkyna zadyny gyrdyryp otyr. Näme üçin o başga maddy zatdan kömek etmän şoň öňüne geçenaklar gaýtam? Parahatçylyk näme üçin öňüne geçenaklar? Häli ýaraglaryny synaş synýarlar, güýçlerini synýarlar. Dargadasy gelýärler şo ýerde. Kim? Tabat ýok, öz öýjaglaryna otyrlar ýolbaşçylar. Mafiýanyň ýolbaşçylary. NATO-nyň ýolbaşçylary. Näme üçin o taraplaýyn pikir edeňizok? Bir adam bir adama peýdasy ýeter, zyýany ýetmez. Bir adam bir ojaga barýar, başga-da peýdasyny ýetirjek bolmaly. Bir döwlete barýar, peýdasyny ýetirjek bolmaly. O kemçilik hemme ýurtda bar, hemme, hemme döwletde bar. Tapsaň tapyp oturmaly dürli-dürli ýagdaýlarda. Şo kemçilikleri nähili döredip boljak, nähili pikirleri nemetip boljak? Gaýtam ýaşlar aýtmaly okaň, ylym alyň, bilim alyň, düşünje alyň, bize wagtynça zat bize geçer gider, düzeler, neme ýüregiňizi eliňize almaň, hawa Hudaý janyň özi gorar diýip, sebäbi bizde dini ýurtlar. Allah Tagala gorar, Hudaýyň özi gorar, peýgamberiň özi gorar diýip, aýat töwhir okaň, sadaka beriň diýip däm adamlara bir göwünlik bermeli. Dogry pala diýen gaýtam ýarag ber diýmeli diýä. Ýarag alyň diýmeli diýä. Aý bir samsyklyk görýän menä şulara näme diýjegimi bilemok. Diýseň diýmeseňem nemede bir ganlary zaýamy, düşünjeleri zaýamy ýa bilemok näme tarapdan bir adam dünýede bir birintekler rewolýusiýa bolupdyr, birintekler ganlar dökülipdir, birintek taryhlar ýazylypdyr, birintek içki rewolýusiýalar bolupdyr. O zatlardan hemmesini tejribe edip, sapak edip neme etmeli. Ýogsam boş boş ätme zatlar diýýärler öz halkyna özleri garşy. Bir oýlanşaýlyň, pikirlenşeýliň, aýtjak diýjek zadymyzy bir ile güne bir haýyrly, peýdaly iş bitirjek bolaýlyň. Umuman janyňyz sag bolsun. Ýene bir. Käbir pikirlerimi bölüşäýin diýdim. Ýaňky başda aýdyşym ýaly, ýetip gelen Nowruz baýramyň gutly bolsun. Ondan soň näme, ýuwaş-ýuwaşdan indi maý aýy-da her nätseň, maý aýam geler. On dokuzynjy maý, beýik Magtymguly atamyzyň, hemişe beýik diýmeli, atamyzyň ýa işanymyzyň diýmeli, Magtymgulyň diýmeli-dä, Magtymguly biziň deň-duşumyz däl, biz onuň sallançagyny ugraýmyzak. Ýa ony biz näme diýip ony Magtymguly ony kemsitmelýän zat ýok. Oň köp işler etdi, bizi ýaşaýyş durmuşy öwreden şol. Öň başga şahyrlarymyzam şol. Şoň üçin goşgularyny zaten aýdyma geçiripdirler nesilden nesile. Birek birege hormat goýmaly. Esasan hem aýal maşgalalara, gelin gyzlar ertir gün şola jemgyýeti gurýan şolar, jemgyýetde işleýän şolar, ene bolýan şolar, çaga perzent döretýän şolar. Ol aýal maşgala falan pemizany kemsitmelýän ýok, ony men gaýgyrman ýazýan ony. Instagramda-da goýýan, Facebookymda-da goýýan. Ýöne imoda goýup bolanok, o-da baý bir minut bolmaýar. Şonuň üçin biz aýal doganyňyza, ejeňize, gyzyňyza, dogan-gardaşyňyza hemme hormat goýuň, hormat bilen adam neme etýändir. O-da dilli däl-de, şogarly däl-de, hereketde. Bilmese o başga tüýsli durmuş öwreder. Ýaşaýyş durmuşyň bitjek ýeri ýokdur, öwretýändir. Hä, öz başymyza oňşuk düşmedimi? Bizem ert düýnki güni oglanjykdyk gezip ýörtük-ä. Onarka bir wideo düşürdim, mekdepde çagalar birek bilen kowlaşyp oýnaşyp ýörler. Bizem şo döwrüni geçirdik. Sizem geçirdiňiz, geçirersiňiz. Çagalar ertir gün ulalşýar-a, durmuş gurýar, öýli-illi bolmaly. Ata Watanda ilini-gününe dogan-garyndaşlaryň arasynda ýaşamaly. Toýda-sadakalarda görünmeli. Il begenende begenmeli, gynananda gynanmaly. Durmuş şol. Tebigatyň ýasalyşy şo. Şonuň üçin gel, hemişe birek-biregi sylaýlyň, hormat goýaýlyň, Watana, ile-güne, dogan-garyndaşlara, hossarlara, ol uly ýerinde, kiçi-kiçi ýerinde. Umuman janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Iň gowulary size arzuw etýän. Arzuwlaryňyzam hasyl bolsun. Häzirçe hoş sag boluň. Bagyşlaň. Kelläňizi agyrtýan bolsam, wagtyňyzy alýan bolsam, pikiriňiz bilen deň gelmeýän bolsa, hakyňyz bar. Sebäbi siziň dünýägaraýşyňyz, pikir edişiňiz, dünýä pikir edişiňiz başga tüýsli. Men duşmançylykly edip bilmeýän. Hatda duşmanym bolsa-da. Şuny aýlap aýtýan. Ony Eýran hakynda. Näme hakynda aýtmaly bolsa aýtyp berjek, aýtyp biljek. Nähili nämeler ýagdaýlar geçip otyr häzir. Näme ýagdaýlar bar, näme ýagdaýlar hem boljak. Hiç haýsam halkyň peýdasyna däl. Hemmesem zyýanyna. Bileşen edilýän zat. Mafiýaň oýunlary. Narkotigiň oýunlary, ýaraglaryň oýunlary, neft-gazyň, pagtaň baýlygy, döwletiň baýlygynyň oýunlary. Şonuň ýaly zatlar. Ýöne adam gowy niýetde bolmaly. Ýagşy niýetde bolmaly. Adam ýagşy niýet bilen, arzuw bilen ýaşap bilýär. Ýogsam adam ölür-de. Bagyşlaň, kelläňizi agyrtdym. Janyňyz sag bolsun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Hoşlaşýan siz bilen. Hoş sag boluň.